Allah'can, sana el açıp yalvarmak nähili ul kerem. Kayıp men şeyli mümkünçülüge giyiş düşündüm. Allah'can, özüne inanmagy seni söýmegi maňa meýesser et. Kalbymy iman ışığı bilen olur. İmansız galmaktan hem de huzurunda ýazykly bolmaktan meni halas et. Maňa öz söýendiňi söýdir. Halamadyklaryňy halatma. Towa kapısından giren soň gaýdyp iýine dolanmajaklardan eýle. Muratcan, efe bizin kapymyzdan girip bilmeýän bolsa, oň hökman bir hikmet bardyr. Allah jana şükür indi oňa düşünýän eje. Murat, oğlum sen näme işleýän? Hiç zat. Haydi bir yerden başlayacağım marada oylanýan eje. Sağ ol eje, eliň dert görmesin. Noş bolsun oğlum. Goýbermen bayram daý, goýbermen. Hay oğul diýen ýör ejen ýanyna, ýöre diýen. Goýbermen, goýber. Ýeri ýör. Ýör ani, ýör. Goýbersen ogu, bayram daý. Ýumrukka alyp oğurlyk edýänmi? Ululaňdan näme bolkaň? Ogry bolmaň. İkidan çagal malamda näme bolýarmyş? Ýene gürleýär ama şonda da gürleýär, näme gürleýän? Dur, näme bolýar bayram ağa? Tekçiden gözümň aldyna da adam ogurlady. Näçeden Allah? Hany gorka? Bu gedek günäsini geç bayram ağa. Yine bir gedek şeýtde duýdura. Men pulun gurun edemok Murat. Yok ağam al. Al şunu. Men pul çeni edemok diýen. Al ağam al şunu al. Sen şeýdi pulları ýaman ugur diýen Murat. Oğurluk ayı istemem neyim? Al şunları. Gaýdyp oğurluk edäýsen gaty erwet dolar. Ýekaja almy üçin ömrüňe teňmil düşer. Ýoldaşlaryň mektebe gitse, sen tut sohana gidersin. Gaýdyp oğurlaýman bolýarmy? Deret. Şu yer bizim öýümüz. Bir zat küýteseň, puluň bolmazda ýanyma gelýär bolýarmy? Görüşdükmi? Ananna. Murat. Murat. Ýerden bäri senden bir gen taňlyga bar oğlum. Eje bilýärmi? Men 9 ýaşymdadım. Sen doğan oğlanyň ýahýa daýlary gitmärmidik? Köllü diýilýär şu ýere? Köllüdi howa. Ýahýaga näme boldy? Ir bilen onu ýerden ýadyňa düşüp ýör.
Birinji gezek nirde ogurlyk edenimi atladım. Bu gezek gata aňsat bolajak ýaly. O belli değerler Muratcan. Beýlek günäleň ýanyna 2 tane alma dagna emejek eje. Eýýeleri iki alma üçin rady bolman durmazlar. Arma ursa, Bar bol Murat. öwräýme. Şuň dukanyň ulagy gerek bolarmy? Men aksam bolmazmy? Al ver Murat, arkaýyn ulany ver. Sag bolan öwräýme. Aho Murat. Nähili aýdyn? Öz adyň menden soraýanlay. Estağfurullah öwräýme. Başta amanat verilen diýmedikmi? Yer sag bol. Ýerde nämişli mi? Murat kulak. Dinläsim gelen ok. Murat men ählis üçin ötünç sorayan. Şeytan uyupdyrym, ýalňyş iş etdim, tekep birlik etdim, gorkdum. Maňa näme? Sana duydurman gittim. Ejenge erbet sözler aýtdym. Ýeriňden bir jege degen barmadym. Efäň eliňden alynmagyna sebäp bolanam men. Yalan şaýat boldum. Bu zatlary maňa näme üçin aýtýansyn? Sebäbi tow etdim. Menim sen ýal tow etdim. Bola bilýär. Gatowy. Menden näme gerek? Meni bagyşla. Ağa men gitdim. Bagyşlanmagy sen halyan bolsaň men näme üçin halamaýyn Murat? Gel gyýdym. Şerik gir, sana su bereyim. Gel. Kaka ne edip edip bildim. İň bolmanda gününe goýup efän almagy mümkinçilik bermeli ekeniň. O çağa Muraty kakatynyň ornuny görýär. Merwe. Onsuz da befen kaka tutduğanada. Aýdýanyň dogry bolsa näme üçin efän Murat diýip depipdir he? Wah gyýdym, çağa ýaňy 6 ýaşynda. Sen bolsaň 25 ýaşynda. 6 ýaşlyk akly bilen hereket etmesen gowy. Şol adam işeden bäňde başga iş aladan gitmesen. Aýdaýyn seni hastahana düşürdiler. Men ruhsatly. Geri verin. Erkerdem. Läli wagtça çağalar öýünden bir çağa gaçypdyr. Ýerden bilipdirler. Ol kimiň nämeti? Ady sor bellimi? Efeçelen niýeler? Bolýa gidiber. Ana, gördüňmi Merwe hanym? Gorajak bolýan adamyň çağany gözüni gyrpman alyp gaçypdyr. Sen şol adam üçin ömrüňde ilkinji gede kakaň gözüne gelýän. Indi oturdy oýlanyp gör. Kakaň dogry aýdýarmy ýa-şo ogry? Recep. Aklyga barlygy söz üçin talapnamy beriň. Murat ýalňyz. Çağa urlama gowa. Oğlum, sen enin atan yok mu? Murat daýym bar. Ýa şonda Murat daýyn ýerede?
Egilik mi kardeş? Yolluk aldık mı? Ha, dögülaydı mı? Menem göreyna ne? Sen minne gazna bas. Bas. Yine bir gede. Hani itmen bir göreli. Bolmaz mı ka? Tövbeyle. Oh, ne? Sen iyi kulağa var. Kulağın rolünü önlemeli. Şoň üçin. Ini maadın näme sen? Oğlunuz öýde ýok öýdýän. Yok. Oğul efäni urlapdyr. Marahat beyli iş etmez. Efäni kıyın gününe koymaz. Ey Allah'ım. O barada hemme hakykaty bilýärdim, meni ýalňyş aýam kamdogun. Yer bolýada. Çağa içerdemi? Men sen nire var yani sormandırna. Sağa mı? Böyle. O beyerde yok Serkarda. İşiniz gutardy diýen, ruhsat berýäňizmi? Bular näme? Berde bir topar at ýadylgyly. Bulara näme düşünmeli? Olar oglumyň öz wujdanyny oran gannallary. O nähili?
Berde adi ýazylgy her adamdan gidip günäsiniň geçilmegi soraýar. Günäsini ýuwmaga çalışýar. Omoň üçin gaty giyjak galypdyr. Gellik. Mundan beýlän özüm taparyndaýdy. Gaýdyp öýüňizden beýle daşa gitme oglum bolýarmy? Bolýa. Talip, balam yine ýolda galdyňmy? Ýöne köýje kemlikle. Usta wor kösederre u bejerir daýdajar. Daýda bu Talipcan 11 ýaşynda bir ýere gitdi de gelinne şeýle bolaýdy. Şondan bäri ýekeden gürlänok. Ekitmedik ýerim galmady, çäres tapylmady. Talip, menem Murat. Taňyr ýalkasyn oglum. Bele ýalkasyn. Daýdajan, men aslynda Ýahýa daýlara gelipdim bolyn. Meçidiň ýanyndan taga soğul bir adi ýöreňden soň ýene soraýarsyň. Taňyr ýalkasyn daýdajan. Bile ýalkasyn. Sag bolun. Senem sag bol. Alyo. Ibrahim ağa. Bağışla wary. Jaňa dip durdy ýeme wary. Murat teni gelen okmy? Yaxşı gelen desine jaňa de wörsün. Hawa Hanayt seni bärlerik haýsy şemal getirdi. Şta örekde Ulluhan alma bağı wady. Garşysynda da Laşan öý bar da. Hawa, Şo kimiň bagdy? sen o bagy näme etjek? Mene mana şu bag üçin gelimde. Aýdyp beren nämem bar? Ha, o bag Burhanlyň bagy. Häzir sen Burhanyň ýanyna etjekmi? Aradileşmäge. Hawa. Ha, gowy diýen. Öý şo bagyň ýeňte tarapyndadyr. Salam aýtgyn. Diýmek alma meselesi. Hawa. Ähmiýetli görmegi mümkin ýöne men şonda da ýagdaýy düşündirýän. Gidip gör hani. Ýeni diýişin köp bar ogul. Salamu aleykum. Arma wary. Wa aleykum selam, bar bol. Men Burhan Sezgini gözleýärdim. Han o ýerdäki daha sever hani. Ulfuna ver. Ene bolly. Innaýdy ver. Burhana mendirin. Men size aýça saldım mady? Hawa aýdy ver. Men kiçijek käm galyş ýere gelerdik. Ýahýa agalarym ýykman bolardyk. Şonda siziň bagyňyzdan elbetde oglanykam. Almalypdym. Ýagny toraşma. Ha, onu ogurlapsın da. Hawa ogurladym. Men häzir sizi rady etmäge geldim. Kiçijik käňe alma ogurlapsyň, inni ulalaň soňum radylygymy soraýanmy? Ähmiýetli ýaly görnýän bolmagam mümkin. Men üçin möhüm.
Ýok ol, ol ähmiýeti zat däl. Ýöne men rady däl. O näme üçin? Saňa näme? Meni mejbur etmerdiň ha. Feredin näme isleseň de etmäge taýýar. Çynım, Diýen zadymy ederim. ederin. Şoň üçin şu ýere geldim-de. Ol ya. Feret, men şu ýere çenli etdim. Şunu men boýma çenli galdyrarsyň. Soňam beýleki tarapy şular ýalyny galdyrarsyň. Maňa şu ýerden bir jüngül suw getir. Jüngüli gowja ýoğup soň doldurgyn. Alın. Sağ ol. Oglanjyk, sen nerden nämişiň bar? Murat da ýokmy? Efe, sen näme şaňal oýundy däl oglum? Men o ýere gaýdyp gitjek däl. Sen o ýerden gaçdyňmy oglum? Ýöne gulagat hemmeler seni gözleýär. Sen derarly. Hemmeti sen derarly. Murat daýym göretim gelýär. Bolýar, Eşitýärmi? Murat daýyn häzirjik gelir. Garaş bara. Hani gel oglum. Sen näme ýatmadyňmy? Gawaklaňym çiýişipdir. Köp ağladım. Wah oglum. Burhan naý, diýwardy indim. Beýle bolsa gideber. Gitmäge hem aýçaqladyň ýokmy? Bar. Han düşýdimi? Şu otlary soğurup çık. Soňam şeýerini agdar. Ýeri, gaýrat et. Men häzir geler. Gatyada görnýänle näme boldy? Hoş geldin oglum. Egilikmi? Oň edýän näseresine? Bagyna haýat aýlatdy. Üstesine de ýerini magdarmaly. Birji alma ho. Bary ýok ýeke alma. Bir almada nämeler bolanok Murat? Ýa-da ulukdagy nämejik, ol aýrylar gider. Şol alma otdan bolup onuň elini tuttursalar şondan näçek. Allah ora wursun. Kim oda çydar? Onu çydap biljek işimden gaçma. Onsoňam her bir işte hikmet bardyr. Belki bir alma bir alymyň hikmetine urlar. Dogry aýdýan Ýahýa daý. Ýöne ol adam barha beterini tapýar.
Sen kişiň hakyny boýnuňa alyp huzuruna barmajakdyňa Allah söz berdiňmi? Berdim. Ona sen öz hatabyň bilen bol. O hakyny ýany bolsa, o hatabyny Allah ýöreder. Ol ayal nerede? Bilmedim, ýaňam şu ýerdedi. İçeride. Kaçıp bärik gelipdir. Taňry ýalkasyň getdine gelmedi. Hany bolam? O näme aýdy beriň? Ýamja da şu ýerdedi. Han ha kaçıp bar ya alhan. Alha görüyor. Dur. Efe, Merwet aýda, meni halas et. Meni ýene olarak kitjek bolýarlar. Men Murat daýym öretim gelýär. O ýere gidesim geleno. bolýa balajygym, bolýa. Ha, ýagşy bolupdyr. Ana düşýdimi? Hani, geç berik şu ýerde otur hani. Ey Allah'a. Bağışla öre. Aýby ýok. Eliň gawarça watypdyr. Ayrılışarla. Diýmek, sen men radylygymy soraýaňda. Awa. Rady dämi? Radylyk bermedine beren bolin. Awa. Bolýa. Men senden rady. Ýöne men doganymam bar. Bu bağ biziň şärik bagymyz. Almalarda oňun paýy bar. Noş bolsun. Rady. Dur. Murat, dur hani. Garaş. Anal şuni. Şu ýerde doganym urfaň salgy ýazysy bar. Oňum radylygyny alsaň, ondan bolany. Baranna, ýoluň ak bolsun. Sağ olun. Ha,
Görjemint. Me ýolly ýerdim. Efecan, häzir çağalar oýnaýsek. Yok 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 yok. Soň Murat daýyň bar sen alsa. Yok ben ona bermediler. Näme üçin bermesinler? Ona anan oklar. Ýagşy, eger ananlar aýsam näme? İbrahim ağa näme boldy? Efe, Efe näme bolupdyr? Gaçypdyr. Näl gaçypdyr? Haçan? Men köçede ýerinden algadym. Efe diýip ýerinden gyýrsamam gaçyp gitdi. Bolýasyna, boldy betet. Melek tayda. Wah balam. Melek tayda. Oglum, gaty gorkuzdyň. Sen nirede boldun? Näme üçin gaçdyň he? Nire gitdin? He? Sizi göresim geldi Melek tayda. Wah. Wah. Gyýdym, begenjime seni ýatdan çykaraýdyr. Allah seni razy bolsun. Men melek, buradyň ejedi sen. Menem Merwe. Ne diýmek Merwe senne? Murat daýym öýdemi? Yok. Murat daýyn yok. Gyýdym, gel geç, içerik baraly. Bu garagoly nireden tapan gürrüň berersiň. Yer gel geç hani. Ey! Hani bar el ýüdüň ýuw Efecan. Ferit ähli ýeriň hapa bolupdyr. Häzir ýygyna çağalar oýnap gidermi? Muratdan başga hiç kim onu çağalar oýnak gidip bilmez. Olam ertirden meri ýok. Ey Hudaý, Allah sen özüň bize ýol görkezdi. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Hani Ferit Merwe bize kimi getiripdir? Murat daýy. Efe? Men taşlama bolýarmy? Efecan. Senden kyn bir zady haýyş etjek. Aýt. Ýygyna ütmeli. Serkerdem, Efe'ni getirdiler. kim nämeni getirdi? Efe, Gidesim gelen ok. Efecan, biz sana gowda bolsun niýet. Onna men Murat daýa beriňde. Efe. İkimiz näme urlaşdyk? Ýere hani. Hemmeler seni gaýgy edipdir. Hiç kimi artyk gynanmaz. Oğul Allah. Soňam size tawşarýar.
Sağ ol Merve. Keşke elimden mırdat gelýän bolsady. Demek hayırlı taşıdım. Araş korar. Hawa, çağan tapdyk. Detsine sizi berýän. Aýşe diýen. Sag bolun. Kaka näme beýdin? Men näme diýemşim. Adalatsız garar ýal bu adam saňa näme etdi? Teň hereketiň aralýan ýaly bolup görünýär kaka. Merwe, iýderek gurrun etme. Men näme deýin? Durmuş hymatlaryny gazyklandyrýan mesele bi. Men elimden gelýän zat ýok. İkimiz näme edip biljegimiz bilýär serkerde. Efäniň kakatyny işe çekip bilersiň. Öz garaýşyň mälim etmegin bolar. Murat bilen Efän bir ýerde görmediňmi? Ejesinde gördüň. Melek hanym oňa çağlar öýnäkden has gowy sereder. Şeýlemi? Diýmek sen ol adamlar kakaňdanam iler tutýaň-da Merwe hanym. Bolýa, men elimden gelen neder? Ýöne meňe bir şertim bar. Näme sebäp bilen bolsa bolsun, şol adam bilen gaýdyp duşmarsyň. Murat ýalňy durmuşymyzdan müdümlük ýetirim bolar. Düşündiňmi? Düşündiňmi diýen? Müdümlük ýetirim bolar. Uf. He, soňra. Mellegine mağdardyp gül ýaly etdirdim aňa. Ellerime örtere däje. O gawarçaklar Allaň halayan gawarçaklar oglum. Ondan gowy näme? Dogry aýdýaň eje. Onsuzam Ýahýa daýy bolmadyk bolsa, gön ýydyma aýtjakdym. Bir alma ýeri gelenne bir alymyň hikmetine sebäp bolýarmyş. Ýahýaga gowy aýdypdyr oglum. Eýgilikdir de Allahan. Allahyň işine terede. Alyo. Allahan saňa şükür edýän. Eje, näme boldy? Erteri ýerden barar. Taňry ýalkadyn sag bolun. Sag bolun. Nire eje? Oglum. Gelinde Efäni alyp gidin diýýärler. O nähili? Kakadynyň razylygyny alypdyrlar. Bizde boljakmyş. Kapyny gulpladyňmy oglum? Hawa gulpladym eje. Ýöne tarap durdyňlar. Maňa käýinme, elim aýagym ýetbäýdim. Beýle gowy görýänimizi bildirsek, onu depemizden düşürip bilmez. Düşürsek bolýanam ýok. Ah balam, o men ikinci çağama. Onu bizim koşumuzun da şartlagylygy da. Be, özüm çağa bile denk tutýara. Jöwi. Begenýäňmi Efe? Hawa begenýän. Häzir gelerler. Efe, Oglum, Melek taýda. ah balam. Gaty tüýji bolupdyr. Hoş bolsun balam. Isleseň ýene bişirip bererim. Bahalacygym amen. eje maňa ruhsat ber. Şun zeruri işim bar. Näme gyssanýaň oglum? Elki dukana soňam alman hasabyny bermäge etjek. Görel Burhan beň dogan menden näme isleýärkä? Allah ýaryň bolsun. Amin. Gyýdym çaý paý çekmi ýa ajagýaňmy? Aş der sag bolun.
Ertirin hayır. Ýörten daşary çyk. Sona. Gözümün içine teret. Feretdim. Maňa ýalan sözleýär. Çıppa kayçınım, yalňyşymy düşündim Murat. And etjeň. Ödüňe döreden mümkinçiligiňi men tünem döret. Men senden tapawdym näme? Maňa adalatlyk etme. Ýagşy. Gir çelik. Men bir işim bar. Sen Ibrahim'a kömek edersin. Sağ ol Murat, sağ ol. Uy. Sen nire? Ertirin hayır. Arfan tezgin sizmi? Hawaýdy beriň. Meni dogonuňy diýberdi. Burhan aý. Ýeren soň Men size bir bergem mi? Şoňa razylygyny almak üçin geldim. Bagyňyzdan alma urlapdym. Çağalykda. Orada bayramyna. haýy değil. 81-nji ýyl öýdi ýa. Gömmol. Gömmol diýen. Ey Allah'ım. Neyem çünkü? Men näme etdim? Arfan aý gapyny açyň. Allah'ın hatyratyna gapyny açyň. Çağadym, ýalňyşypdyr. Razy bolmagyň üçin näme diýseňiz edeýin. Ruta dediň. Yalvarýan Arfan aý açaýynda. Haraýsan ol adam kim? Açyň gapyny. İrfan? İrfan! Ruta dediň, öwüň töläýin. Men razy däldirin. Erwetden üstüne barmakka gömmol. Git. Näme dendigimi aýtman. Ýekejädim emätmen. Gömmol diýen saňa gömmol. Git oğlum. Git şu yerden, git oğlum. Allah'ca. Men näme etdim? Buran müçünem bir adam öldürürlerim diýsene. Näme etsem kem? Uf, Allah'ca. Uf. Näme etdim kem? Eýde Burhan aý bilen goklaşdylarym ha. Belki şoňundan bäri gatnaşan nälerler. Dur, näme boldy? Näme bolýar ho? Oğlum, gelen gitmeli dünýe we sanaly solandyr. Allah'jan günälerini bagyşlap bersin. Beýle gaty gynanmazlar. Men zerarly dogan bilen arazylaşman gitdi. Nigden tapýan beýle gep ogul? Arfan bilen Burhanyň içen suw aýry giden okdy. Dogry, Arfan şähere göçmekçi bolanyna Burhan gaty gynanypdy.
Ýöne beýle öýkü kino ýokdy, bolsa biz bilerdik. Öýköl dälmidiler. Ýok ogul. Ýöne urfan owan halamazdy, dogry gelmezdi. Owadan gidenne 20 illa bolandyr. On nimen gideyin. Nira oglum? Sen hiç yere goý bermen? Ha, ýöne ejeňe duýdur, hala dedäýmedim. Bolýa. Jaňa der. Bizi yaradım. Men senden radydyrim. Ata! Hani gel, men akyllyja agtygym. Agşama çelli goýsamam bagda oýnar otururby. Sen bagymyzy gowurýanmy? Näme işläp otyrdyň ha? Kebelek bolýarmydyň? Ana taňa gurrun ber. Hani gel şu ýerde otural, hani gel. Talip, Kim bilen uğraşýan ogul? Talip. Taliba näme boldy? Talip näet bilen bolýar ýa-da? Belli däl. Bayramçylygyň bir gününe öýden çykyp gidipdir, dolanyp gelende de şeýle bolupdyr. Haýsy bayram? Neme, sizden bär dediňiz-de. Ýöne sen nerden biljek diýsene.
Ağırma. Talip senden bir daha soracak. Sen ne dilin galan? Ya Arfan Naime. Talip. Talip. Ulugaz. Talip. Talip eşdiýäň mi? Talip. Talip. Dur. Talip. Maňa terat. Ulugaz. Men zerarly. Men etdim. Şo almalary men ogurladym. Ýöne taýagy ýen sen. Kim var o yerde? Gömmol. Kaçma. Dur kaçma. Sen hiç tat görüňok bolýarmy? Dur kaçma. Meni demok, meni demok, Temmol, temmol. Sen yeni yalan etdiýäň mi? meni demok. Meni demok, meni demok. Men edemok. Men edemok. Talip. Kardeşim. Men edemok. Wah, men ellemde ulan bolsady. Urmadyk bolsadym. Beýle boljagy nirden bileýin? Men nirden bileýin? Bu gelip men etdim diýenne men näme etjägimi bilmedim. Köp oýlandym. Näme etsem käm diýip köp pikir etdim. Näçe ýyllar geçdi. Hut öz doganmady saňa edenim düşündirip bilmedim. Kabul etsek, saňa bir zat bermekçi bolýan Talip. Bu yer innetenki Talip. Şu öýüm, şu bagam. 70.000 öwdün boljakmy, dolmajakmy bilemok. Sen men bağışlarmy? Talip. Menim näme isleseň edeýin. Günäm juda uly. Näme jedaý berseň razy. Meni bağışlasaň bolýar. Menden razy bolsaň bolýar. Men razy. Menem hasana var ýadym. Seni beýerden tapaýdym. Hemmez üçin saňa taňar ýalkynda aýtmakçy bolýan. Maňa ananaň üçin, efi üçin, gaýratlygyň üçin sag bol. Sag bol. Gaýdyp seni ýolumda görmeýin. Ýolumda durma. Bir çörek versene. Baş etsene. Alın. Ağırma veriň. Bar bolun Melek hanım. Öwrandaý gözüň yum. Inne açay. Hani bil hayselimde. Şonno, Bilmediň. Aýagy üstüne dursun otura. şonno. Bilmediň.
Melek taýza gözüňi yum. Inne aç. Hani bil hayselimde. Şunna. Bilmedin. Yeni bir gedek gözüňi yum. Inne aç. Şunna. Billiň. Onunla mene gittim. Hani yeni bir gedek. Biraz işim var. Ona sağ olun. Oğlum, bana biraz açık kadar verme hani. İbrahim dayı. İbrahim dayı. Gözüňi yum. Suna. Suna. Suna dur hani. Sen yan Melek Hanım. Kıydım dura. Kıydım karaş hani. O ne çekişinin ırsıqallığını bilen yok mu? İstesem rahatın öz sana verir. Yönü beytip aytman alma. Sen bana uğur diyecek bolýan mı? Sen nähil bir yede vaýaly? Onsuzam sen zerarly Murat bilen aýryşdym. Kıydım. Ağzımdan çıkanı kulağını isteyemi. Bu ne hilsiz bolly? Maňa tökme datýan. Allah korusun. Kulağa. Men sen aybyňy yüzüňe de basmak islämek. Zar etmegin. Gel. Aramızda diňe gowlugy. Gelme golaýma. Utanman tökme datýan. Aýyp bolar. Melek Hanım. Melek Hanım. Melek Hanım. Melek Hanım. Melek Hanım. Kömek edin. Kömek edin. Murat. Murat. Alga Murat. Näme boldy? Ejeň. Melek Hanım. Alga. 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 Ece,